وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وyeryüzünde jandar yoktur meger şoň iyjek rizqi Hudaýadyr. Allah tebarek we taala şolaryň mustaqar bolup qarar tapýan ýerini bilýändir we tawşyrylyp goýulan ýerinde bilýändir. Bu zatlaryň hemmesi roşan we aşkar bolan kitapda bardyr. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. والله تبارك وتعالى ol toğru zatdır ki tamam asmanlarını ve yerini 6 günde halq etdi. O Hudaýyň arşy şol wagt suwun üstündedi. Ta sizlerini imtihan etsin ki haýsy biriňiziň emeli ýaxşyrakdyr. Bu eger sen şolara aýtsaň siz ölüňizden soň direlip gabrdan turjakdyrsyňyz diýip şonda şolaryň kafir bolanlary aýdarlar. Bu siziň aýtýan zadyňyz hiç zat däldir meger jadulykdyr diýip. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وeger biz şolardan azaby tähire goýsak bir näçe muddete çelli elbette şolar aýdarlar näme zat azaby saklaýar we näme zat azabyň gelmeginden many bolýar diýip. Agah bolun, azap gelen güni azaby olardan def edilmez, belki azap şolara hükmen waqy boljakdyr. O şolaryny ehate eder we özleriniň maskara etdiýän zatlary şolara nazil bolar. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. وeger biz insana öz tarafımızdan bolan rahmeti dağdırsak, ondan soň biz şol rahmeti şondan selb edip aýyrsak, elbette şol insan naumid bolup kufrany nimet eder. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. وeger biz şol insana bir meşakkat we musibet yetişenden soň nygmat we rahatlyk dağdyrsak, şonda şol insan aýdar menden yaman günler aýrly diýip. Elbette şu adam hoş şadman bolup halklara fährlener. İllellezîne sabarû ve amilussâlihâti ulaîke lehum mağfiretun ve ecrun kebîr. Meger ol tor adamlary ki meşakkatlara we musibetlere sabr edip we salih ameller kesb edipdiler. Şolar üçin mağfiret bardır ve nihayette ulu sevaplar bardır. فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. Pes şayet sen özüňe vahyedilen zatlaryň bäzisini terk edersin, oşol zat sebäpli gorsakdarlyk edersin. Şolaryň aýtmaklarynyň gorkup ki olar aýdarlar näme diýip şoňa
hazine nazil edilmedi. Asmandan şoňa hazineler nazil edilse bolmaýarmy? We ýa-da şoň bilen bile ferişte gelse bolmaýarmy diýip. Sen faqat nezirdirsiň, ýani gorkudiýandirsiň. We Allah tebarek we taala hemme zatga vekil we hafizdir.